Kırgızstanda yurdun avtoritar prezidenti Kurmanbek Bakiyewiň häkimet başyndan çetleştirilmeginiň 5-nji ýyl dönümi bellenýär. Kırgızstanyň häzirki prezidenti Almazbek Atambayew Bişkekde geçirilen dawaradaýdan çykyşynda 5 ýyl mundan ozal bolan özgörüşlik sebäpli Merkezi Aziýada ýeketäk parlament demokratiýasynyň döredilmeginiň mümkin bolanlygyny aýtdy. Muňa garamazdan tanqidçiler Atambayewiň gitdigiçe Moskwa bilen ýakynlaşýanlygyny belläp, Orsiýetiň hökümeti degişli bolmadyk guramalaryň we geýleriň hukuklaryny çäklendirýän kanunlary kabul edýänligini aýdýarlar. Moskwada adamlar öldürülen opozisiýon lideri Boris Nemtsowyň 40-ny belläp matam tutýarlar. Guramaçylar konsert geçirmegi hem planlaşdyryp tema prezident Putiniň ýiti tanqidçisi bolan Nemtsowy ýatlamak maksatly çäre geçirmek üçin yer tapyp bilmediler. Nemtsowyň öldürülen ýerine gul goýuldy we şem ýakyldy. Bu yer ýakynda ýumrulypdy. Ortiýetde prawaslaw hristiýan däwine görä dostlar we garyndaşlar merhumyň 40-ny belleýärler. Kiýewde Aşy Milletçi Azatlyk partiýasynyň bir näçe ýüz protestçi parlamentiň öňünde jemlenip, premier ministr Arseniy Yatsenyugyň wezipeden çekilmegini talap etdi. Protestçiler öňkü prezident Viktor Yanukowyçy agdarandyklaryny, indi bolsa hökümet başlykany Arseniy Yatsenyugy hem agdarmak isleýändiklerini aýtdylar. Käbirler ony korrupsiýada aýpladylar. Beýleki protestçiler ykdysady kynçylyklardan nägilelik bildirdiler. Kazakstanyň paýtagty Astanada protestçiler prezident Nursultan Nazarbaýewden kömek talap etdiler. Kazakstanlylaryň ençemesi milli puluň 20% hümmetlenmegi derarly daşary ýurt valutasyndaky kredita satyn alynan jaýlary üçin tölemekde kynçylyk çekýärler. Merkezi bankyň resmiýetleri täze kömek planynyň indiki aýda taýýar boljagyny aýtdylar. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.